Bu gün muhtasaran huzurlaryňyzda huzurlaryňyzda taryhy islam we sirati Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 80-lenji dersi 80-lenji silsilesi beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddik we Hazreti Ali karramallahu wejahu Ridwanullahi aleyhim ecmain şul üçüsinden başga sahabalaryň hemmesi zarfy iki aýyň içinde Mekke-i Mükerremeden Medine-i Münewwerege jaýlaryny, howlularyny, ahli-awlatlaryny, sermaýalaryny taşlap hijret etdiler. We bir azrak kafirleriň elinde bendi bolup, esir bolup galanlar bardy. Şolardan başga tamamy sahabalar Allah Taalanyň fermany bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň emri bilen Medine-i Münewwera hicret etdiler. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhum hicret etmekle irade edipdi. Pygamberlerimizden ijaza dilediler. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, sen sabyr etginiň, şaýat ki maňa hem Allah Taala tarapdan ijaza berilse we sen maňa hemdiwar bolarsyň diýdi. Köp hoş bolup, iki sany lök düýe alyp bakyp ýördüler semrilip. Bilahyra kafirler Darun Nedwede meşwere edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi nauzbillah katl etmeklige tesmim aldylar, amadalyk aldylar. Pygamberlerimiziň öýüni gije gelip muhasara etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem daşardaky öz ýatýan menjesinde Hazreti Ali radıyallahu taala anhuny ýatyryp we öz mübarek çadyrlaryny olaryň üstüne ýapyp berip we Allah Taalanyň fermany bilen özleri bir gysym topur ellerine alyp Sure Ýasiniň owalky aýatlaryny okyp Şahatil wujuh diýip ol topura şüfläp demläp topury seçip goýberdiler. Allah Taalanyň kudraty kamylasy bilen bul toparyň özi takryban 15 nefer duşman iki howlynyň daşyny masyr edip durdy. Hemmesiniň baryp gözlerine girip, bularyň gözlerini kör edip taşlady. Bular gözlerini okalap, gözlerini açyp bilmän galdylar. Şol wagtda Abu Jahl gürrüň berip otyrdy hem diwallaryna. Muhammet bizlere musulman bolsaňyz, iman getirseňiz, sizler Arap we Ajama padyşa bolarsyňyz diýip aýtýar. Urdunyň baglar şekilli sizlere jennetde baglar berler diýip aýtýar. We eger maňa iman getirmeseňiz, meniň şeriatymy kabul etmeseňiz, sizler Bul dünýada katl edilersiňiz we ahyratda jähenneme bararsyňyz diýip bizlere tahdid etýär. Bu gije Muhammediň özi biler kimiň katyl boljagyny, kimiň halak boljagyny diýip hem diwallaryna götergi berip, hem diwallaryna tahriz berip, bol istehza we tamaskur edip şul gürrüňleri berip oturan tillasynda Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bir gysym topary Perwerdigarymyzyň hökmi bilen seçdiler, amma bul topary hakykatda Allah Taalanyň özi seçdi, subhanallah diýip awazy bilen. Perwerdigarymyz aýtýar: "Wa ma ramaýta iz ramaýta, walakinnallaha rama." Eý meniň pygamberim, sen şol topary seçen pilläň hakykatda sen seçen ýokduň. Seniň eliň bilen ol topary men seçdim diýip subhanallah diýip awazy bilen. Men öz kudraty kamylam bilen Howlyň daş-töweregindäki kapyrlaryň hemmesiniň gözüne ýetişdirdim diýer. Olar gözlerini owkalap, pygamberlerimiz baraýy-ras işikden çykdylar. Derwezäniň agzynda bäş-alty sanagy durdy. Amma birisi pygamberlerimizi görüp bilmedi. Pygamberlerimiz Abu Jähle hitap edip aýtdy ki, Beri, eý Abu Jähl, meniň aýtýan gepim hak. Şol katl ediljek neferleriň, şol jähenneme barjak neferleriň birisi sen bolmalyň. Seniň üstüňe Allanyň laneti bolmaly diýip pygamberlerimiz Abu Jähle baraýraz hitap edip, işikden baraýraz çykyp gitdi. Amma bularyň iki eli gözündeti, bu öz gamynda bolup galdylar. Pygamberlerimiziň sesi-ha gulagyna bardy, amma pygamberlerimiziň çykyp gidenini bularyň özi bilmän galdylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem rast Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhunyň öýüne bardy. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu bir meşikde suw taýýarlap we ýene bir torbada talhan taýýarlap we safaryň amadalygyny alyp hemme zatlaryny taýýarlap muntazir bolup otyrdy. Çünki günortan program düzülendi, pygamberlerimiz günortan baryp gaýdandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddigiň howlusynyň içine girdiler we aýtdylar ki, indi bizler hereket etmeli. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibrailiň hidaýaty bilen ferman boldy ki, indi işikden çykmaň we Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň junup tarapda bir derwezesi bardy ki, onuň özi Ýemen taraba garap açylanty bir dereçesi, şul dereçeden, diwaryň şul dereçesinden çykyp gitmeli boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu Medinäniň şaraý ammasyny goýup, haýsy tarapa ki Medina tarap gidilýärse ol ketdeken ýoly goýup, çepbe tarapyndan Junup tarapyndan çykyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Ýemen tarapyň ýoluna gitdiler. Ki bul Medinäniň ýoly Şam tarapa gitýärdi. Bilkul serçepbeti. Çepbe tarapdan çykdylar. Näme üçin ki? Pygamber sallallahu aleýhi we selleme şu rakam hidaýet berlendi. Eger bu ýoldan çykarsaňyz, bu ýolda takyp bolmaly. Mekgäniň kafyrlarynyň hemmesi yzyňyzdan çapalaşmaly, sizleri gerekmän tutman goýmaýar, şol jähetden çep tarapdan çykyp gidiň, mahfi ýoldan gidiň diýip hidaýat bolunsa Allah Taala tarapdan. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu bilen bularyň özi öýüň dereçelerinden çykyp Bularyň özi junup tarapa, Ýemen tarapa hereket etdiler. Takryban 4 mil ýa 5 mil fasylany taý etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem çeplileriniň penjeleriniň ucunda ýörüýärdi. Ta ki ilçi goýsa yzymyz tapyp bilmez ýanatdy. Bir ahyr aýagyndaky naleýni mübarekleri ýolundy. We muny pygamberlerimiz eline alyp, aýak ýalaňaç aýagyň penjeresinde ýörüýärdiler. Çünki dagystanlykdy, daşlar känti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýaklary zahmi boldy, aýaklary gana bulaşdy. Bil ahyra ýykylyp sürçüp şur halatda Pygamberimiz we Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu Jebel-i Sawryň gapdalyna ýetişdiler. Şo ýere ýeten pillan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul halatyny Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu görüp aýtdy ki, "Ya Resulallah, Siziň aýagyňyz zahmi bolupdyr. Indi barha bizler kötele gitmeli, ýokary çykmaly bolup barýarys. Siz meniň şanama münüň, men sizi göterip bul dagyň köteline ýokary çykaraýyn diýdi. Subhanallah bi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Abu Bekr, seniň özüňem ýadan, öz aýaklaryňam zahmi bolan we özüňem Köp dermanda bolan, sen meni göterip oturma, men özüm ýöririn diýdi. Amma Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e şunça muhabbet etýärdiler, şunça ýagşy görýärdiler ki, ta şu ýere barynçan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň ga öňüni ötýärdiler, ga yzyny ötýärdiler, ga sag tarapyny ötýärdiler, ga çep tarapyny ötýärdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorady ki, Abu Bekr sen näşe bir tarapdan ýöriň ýok? Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Ya Resulallah, gasyň öňüňizde ötüyor, korkuyor ki öňüňizde bir kemin goýan bolsa, eger gylyç bilen, naýza bilen, tir bilen ursa awwaldan maňa degsin diýer. We men yzyňyzda ötüyor, korkuyor ki yzyňyzdan düşman gelip takyp edip, Eger gylyç urjak bolsa awwal maňa degsin diýip aýtýar. Şol jähtden ýüregim takat eden ýok, ga yzyňyza, ga alyňyza, ga sagyňyza, ga çepiňize ötýärin diýip şöyle subhanallah diýip awazy beren. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem soradylar, ey Ebu Bekir, aýa sen maňa derek öz janyňy gurban edip şehit bolmaklygy halyýorsuňmy? Hazreti Ebu Bekir Siddik aýtdylar ki, kasam Allah'a ya Resulallah, Siziň zinde galmaklygyňyzy, siziň diniňiziň belend-u bala bolmaklygyny, siziň pişraft etmekligiňizi halyýaryn. Siziň diniňiziň ýolunda öz janymy gurban edip şehit bolmaklygy halyýaryn diýdi. Subhanallah diýip awazy berdi. Size nuksan ýetmesin. Siziň aýagyňyz zahmy bolmasyn. Siziň aýagyňyza tiken urmasyn. Siziň endamyňyz zahmy bolmasyn. Men näme bolsam şol, öz janymy gurban edip, Allanyň huzurynda Allanyň razylygyny hasyl etmeklik halyýaryn diýdi. Subhanallah diýip awaz ediler. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, Allahymyz seni hem hifazat eder we meni hem hifazat eder. Bil ahira Jebel Sawryň etegine barandan soň kötele çykmaly boldy. Pygamberlerimiziň aýaklary zahmydy. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala aýtdy ki, Ya Resulallah, öňüne çökdüler meniň şanama meniň. Men sizi göterip çykaraýyn aýaklaryňyz zahmy bolupdyr. Meniň wyždanym muny takaza edilmiyor ki siziň zahmy aýaklaryňyz bilen ýol ýöriseňiz. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Ebu Bekir, sen özüňe ýadan, sen hem öz halyňa bol, men hem öz halyma maýda-maýda çykarys diýdi. Amma Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh kasam içdiler ki, kasam Allah'a ya Resulallah, eger meniň üstüme minmeseňiz men bir gadam ýöremeyim diýdi. Subhanallah diýip awaz. Garan Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem öz ýary wefadarynyň üstüne münüberjek däldi. Amma kasam içenden soň, kasamdan beri etmeklik üçin, kasamdan çykarmaklyk üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu'nun mübarek şanalaryny arkalaryna mindiler. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu ga imedekler Gä törde ýat bolup, gä diklenip ýörüp, ta gary sowruň agzynaça şul belent köteli, takryban ýüz fut bardy, şul belent kötele Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Pygamberimizi arkalaryna göterip çykdylar, subhanallah. Şol jihetden Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh'ın şul beren gurbanlyklary, şul zahmetleri sebepli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, enbiyalardan soň tamamy insanlaryň içinde Hazreti Adam aleyhissalatu vesselamyň perzentlerinden ta kıyamataça tamamy her ferdi ferdi insanyň içinde awliyalaryň, sahabalaryň, atkyýalaryň, imamlaryň, şuhadalaryň hemmesiniň içinde peygamberlerden soň Hazreti Abu Bekr Siddik hemmeden afzal insan diýdi. Subhanallah. Hemmeden behterin insan diýdi. Hemmeden göre ziyade fidakar terin insan, vefadar terin şahsiyet peygamberge ve Allah'ın dinine diýdi. Subhanallah diýip Allah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu bilen gijäniň ýarymyny ötenden soň, gijäniň ahyrky hissesinde, gijäniň garaňkylygynda bularyň özi agtarýardylar ki, dagyň haýsy deşigine girip şonda pena alsak, bil ahyra şul gary sowra ýetdiler. Amma bu deşiň ölçü rakam bir deşikdi ki, hiç wagtda muňa bir insan dahyl bolup gören ýokdy. We munuň içi garaňkydy. Munuň içindäki haşerat barmy, ýylan barmy, çiýan barmy, näme närsäniň barlygyndan hiç kimiň habary ýokdy. El bark ýok, çyra ýok, muny ýakyp garap görse, içi howulnakdy we gorkuly deşikdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Ya Resulallah, Huda bilýär bu deşigiň içinde näme zat bar? Munuň içine hiç bir adam girip gören däl. Bu ýere hiç kim hala çenli gelip gören däl. Siz şu ýerde bir sellem aram alyň. Men içeri girip, munuň içini bir ellerim bilen sypalap göreýin. Garyň içini päkläýin. Bu deşigiň içini. Ondan soň men size içeri geliň diýip aýdaryn diýip söyledi. Garaň, aziz kowumlar, Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala her bir müşkülata, her bir halakata, her bir kynçylyklara özüni piş etdiler. Allah Resulullah'dan difa etdiler. Subhanallah diýip awaz ediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daşarda oturdup goýup, Şol garaňky, gorkuly howulnak deşige Allahtanyň adyny tutup Bismillahirrahmanirrahim diýip içeri girdiler. Içerden habary ýok. Bularyň öz eňilip girmän syçrakam diklenip girjek bolan ýokdy. Eňilip girdiler we ellerinde sermeläp gördüler. Sermeläp gördüler, has barmy, tiken barmy, çöp barmy bularyň hemmesini jemledi. We soň daş-töwereklerini Haýatlaryň daş-töweregindäki daşlary sypalap gördi ki, deşik barmy? Görse kança-ha ýerinde deşik bar ekeni. Amma bu deşikleri bitirýän zat ýokdy. Özüniň bir ýemeni ýagşy çadyry bardy. Şol çadyryny ýyrtyp bölek-bölek edip, Haýsy ýerde iki deşik bar bolsa şul deşiklere tykyp çykdylar. Ýene şundan bir ýylan çykyp, ýa bir çyýan çykyp, meniň paýgamberim Muhammedur Resulullahym çakamasyn diýip, subhanallah diýip baba diýip. Bol endamyndaky kymmatbaha çadyryny ýyrtyp, tamamy deşiklere tykyp çykdy. Amma bir deşigiň özi, bazy rowaýatlarda gelýär, iki deşigiň özi, baky galdy ki, oňa tykar ýanak zat tapylmady. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala anhu birine öz ökçelerini benzetdiler we biýankasyna öz kiftlerini benzetdiler we soň kygyrdylar, Ýa Resulallah, bul deşigiň içini päkledim, indi siziň özüňiz dahyl boluň diýip şöyle. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem içeri girdiler. Aziz kowumlar ajyp halatdy. Ajyp halatdy. Gijäniň garaňkylygy we bul dagyň deşiginiň garaňkylygy We bir ýary wepadar bilen Muhammedur Resulullah Allah Taalanyň pygamberi bularyň özi bu deşige dahyl boldy. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala ki ya Resulallah siz ýaradyňyz, siz zahmi bolduňyz we siz gynandyňyz. Siz azajyk meniň aýagyma uýlugyma kelläňizi goýup, siz bir azrak tekiýe edip uhlap, bir azrak aram rahat alyň diýdi subhanallah diýip mawazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu'nun uyluklaryna öz mübarek kellelerini koydu. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu daşarının ýakdylygy azmaz düşüyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek çehrelerine qarap we Peygamberlerimiziň mübarek zulflerini elleri bilen sypalap, bularyň özi öz gözlerini öz mahbub Peygamberiniň didaryndan doýurýardy. Öz kalplaryny Peygamberlerimizin muhabbetinden doýurýardy. Şu pillasynda Hazreti Ebu Bekr Siddik şunça hoşdy ki, tamamy dünýä, tamamy dünýäniň tylla uly döwletler şoňa berlen bolsa subhanallah diýip awazy bilen. Belend awaz aýdyň subhanallah diýip. Aziz kowumlar garaň, biziň çar ýarlarymyz närakam gurbanlyk berdi Resulullah'yň dini üçin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz üçin. Bil ahira şu halatda peygamberimizin gözleri uha gitdiler. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu payradardy we hem ýassykdy, hem payradardy we hem deşiklere kiftleri we aýaklary tykylandy. Allah Taalanyň kaza we kadary bilen, Allah Taalanyň imtihany bilen bir ýylanyň özi gelip, ýa keftlerinden, ýa ökçelerinden binaber ihtilaf rivayat bu ýylanyň özi çakdy. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala anhu şunça berdaşt etjek bolup köşk etdiler ki peygamberlerimizin uhylaryna muzaýym bolamaýyn diýip. Amma munuň eseri şunça Munuň zähri täsir etdi ki, gözünden parlap ýaş akyp gitdi we ýaşyň awwelin katrasy gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek çehrelerine damdy. Pygamberlerimiz munuň eserinden oýandylar. Görse Hazreti Ebu Bekir Siddik radiyallahu anhuň gözünden katra-katra ýaş gelip dur. Sorar ki, Ebu Bekir näme boldy? Hazreti Ebu Bekir Siddik radiyallahu ta'ala aýtdylar ki, Ludigtu ya Resulallah, ya Resulallah mena haýsy bir zada çakyldym diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jaýlaryndan galdylar. Aýtdylar ki, Ebu Bekir, näçe wagtdyr hak habar bermediň? Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh aýtdylar ki, siziň uhyňyza muzaýym bolmaýyn diýdim. We eger meniň gözümden ýaş hutba-hut akmadyk bolsady, men özümi saklap durjakdym ta oýanynçaňyz diýdi. Amma bir ihtiýar gözümden ýaş çykdy diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, çakan ýeri görkez diýdi. Görkezdiler. Pygamberlerimiz mübarek tüýküliklerini Wa mübarek luaby dahanlaryny süýkediler, süýkan ugra bir zäheriň eseri ýogalyp şifa ýap boldy subhanallah diýip awazy bilen. Bu ikisi şul halatdasy. Indi habary mutawajji bolan Abu Jahl we ol maseregerler zalimler iki paýgamberlerimiziň öýüni maser edip ýatyrdylar bulardan habar eşdiň. Bular gözlerini okalaşyp duran pillasynda gözlerini açyp bilmän Bir şamal hem turdy şo pillasynda bir tufan, topalaň hem turdy. Bular gözlerini açyp bilmän, ta daň, daň atar wagta çenli gözlerini okalaşyp durdular. Soň bir neferiň özi bularyň duşundan ötdi. Aýtdy ki, ha haýyr, sizler näme tutýarsyňyz bu ýerde? Aýtdylar ki, bizler Muhammedi masir edip otyrys. Nauzubillah şony katl etjek bolup otyrys. Ol adam aýtdy ki, sizler aldanypsyňyz. Sizler aldanypsyňyz, sizleriň maksudy adamyňyz ol wagt çykyp gitdi bu ýerden diýip şöyle Bular çapalaşyp gelip, işigiň ýarygyndan, deşiginden garap görseler, görse, menjanyň üstüne. Üstünde şol gök çadyra bürenen bir nefer ýatyr. Aýtdylar ki, sen galat aýtýarsyň, Muhammet ýatyr menjäniň üstünde, bizler onuň çykmaklygyna muntazir diýdi. Bir ahyra daň atdy. Daň atandan soň Hazreti Ali razyýallahu taala anhu ertir namaz okymaklyk üçin bularyň özi menjeden böküp turup çadyr üstünden aldylar. Kafirler garap gördi ki daşardan görse menjäniň üstünde Ali ýatyr. Bular hemmesi bir-biriniň ýüzüne garaşyp afsus edip galdylar. Hazreti Ali razyýallahu taala gygyrdy. Amma zamany jahiliýetde kafirleriň hem olaryň hem gaýraty we olaryň hem wyždany takaza eden ýokdy ki bir adamyň öýüne serzorluk edip öýüne dahyl bolup ony katl etse şol jihetden çykmaklyga muntazirdiler diýip. Hazreti Ali razyýallahu taala anhuny gygyrdylar. Hazreti Ali razyýallahu taala geldi. Sorady ki Muhammed näme boldy? Hazreti Ali razyýallahu taala aýtdy ki men bilen ýok diýdi. Näşe bilen ýok sen diýdi. Hazreti Ali razyýallahu taala anhu bul hem şiri hudasy. Bul hem jüretmend we gaýratmanddy. Bul kafirleriň gylyçlaryndan gorkmady. Bul pahlewanlaryň kuwwat we takatyndan gorkmady. Aýtdylar ki men biler ýany menä uhlap ýatan adam diýdi. Sizler 15 nefer bolup howlynyň daşyny masyl etip durar durduňyz. Sizler bilmeseňiz nirä gidenini men nädip bileýin diýdi. Subhanallah diýip awady. Hazreti Ali radıyallahu anh'ı daňdylar, alyp gitdiler. Eltip Hane Kabanyň ýanynda bir ýere daňyp koýdular we her kança urdular. Amma Hazreti Ali radıyallahu anh'dan maglumat alyp bilmediler nirä gidendigini. Abu Jehel aýtdy ki, ýörüň tizerak Abu Bakryň öýüne baryň. Şonuň öýüni masyl ediň şaýat ki Muhammed şu ýere gaçyp baran bolsa diýdi. Inşaallah aziz galan wakyalary huzurlaryňyzda aýynda mejlisde beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň bir gören teklif we zahamatlaryndan sabak almaklyga we Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhunyň bu fidakarlygy, jan nisarlygy, wefadarlyklaryndan diniň ýolunda, Peygamberiň ýolunda bularyň eden hyzmatlaryna wefadarlyklaryndan sabak almaklyga towfik we hidaýet nesip etsin. Bizlere hem öz dinimize mahkam durmaklyga, öz dinimizden Muhammedur Resulullah Peygamberimiziň sünnetinden difa etmeklige we diniň merkezi mesjid we medreselerden we bularyň kadynlary, ulema we turabalardan difa etmeklige Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anhu'nun muhabbeti, difası, wefadarlygy ýanak bizlerge hem syfaty aliyeler nesip etsin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim bi rahmetike ya Rabbi.